Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadagymyz, Aşgabatyň atçylyk sport toplumyna geçiriljek bayramçylyk dawarlarynyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpsün edilmegi ugruna, lelikdäki tagallalaryň zerurdygyna üns çekip, hemmelere bayramçylyk münasibetli işlenip taýýarlanan maksatnamany ýokary derejede amala aşyrmakda üstünlükleri arzu etdi we birden Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteke atçylyk toplumny tarapy gurady. Köpetdagyň eteginäki gödel künjekleriň birine ýerleşýän Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteke atçylyk toplumyny häzirki döwürde döwrewaplaşdyryş işleri baty dekmelerde dowam edýär. Ýurdumyzyň türlü künjeklerini bar bolan atçylyk toplumlarynyň we aýlawlaryň talap laýyk derejede saklanmagyna, olarda döwrewap mümkinçilikleriň döredilmegi bilen bir hatarda atçylyk toplumlarynyň tutuş çäkleriniň awadanlaşdyrylmagyna hemde göýek dowlaklaryň döredilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Şu nukta-i nazardan häzirki wagtda bir atçylyk toplumyna ýerine getirilýän işler häzirki zaman talaplaryna doly laýyk derejede alınıp barylýar. Gahraman Arkadagymyz toplumda alınıp barylýan işler bilen gyzyklanyp, bir ýerde bedewler, atbakarlaryň netijeli işiniň üpsün edilmegi üçin ähli ýerü şertleriň döredilmelidigine insçekdi. Şol bir wagtyň özünde behişli bedewleriň şöhratly taryhynyň häzirki döwrüň ruhuna kybap derejede dowam etmegine münasip goşunt goşýan atşynatlaryň zähmeti höwetlendirilmelidir. Munyň özi milli atşynatlyk täpleriniň ösdirilmegine aýratyn ähmiýetlidir.